Hemejäde salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 240-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bilişiňize görä gepleşigimiziň ýazysyny ak kepderi studiýada etýäs we sahna arkasynda Gaýip bar. Gaýip, hoş geldiň. Bu bölüm sahna arkasy gyzykly bolar ha. Dostlar, bir aydan bäri her hepde beğenip gelýän sebäbi sanymyzy aýdasym gelýär. Bu bölümde biz eýem jemi 92.500'e ýakynlaşdyk. Hemmejaňyzyň janyňyz sag bolsun, aktiv dostlarymyz eliňiz dert görmesin. Mundan beýläýem aktiv gatnaşalyň. Onda siz aktivnice like, tesir ýazan bolsaňyz, menem täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýas elbetde Serdar Çarif bilen. Serdar öz repertuarynda üýtgeçlik stili bar we klip bilen gözüme ýaş aýlady. Mene ağlatdyň. Berekella. Video komallam. Ayonda toyda bakım ha. Sen bana durmuşa çıkardık mı? Dostlar, size yeni bir hakikatdan hem go klip ödürleyin. Gülşat Gurdova Aydayda. Seyretme, sen şu yağda yaşamamı özüm sever. Biz öpmem bu yağdaydan çıkarız. Dostlar, indiki täzeligimiz Şirvan duetden cover aydım. Seviyor sandım. Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesine aldandım, seviyor sandım. Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine. Durdu Savret aydımında klip ödürläpdir. Savret sen savret, içek için doğret, azıcık savret var, zat olur bir savret, içek için doğret. İndiki täze klip SB bilen Didar Dikey, Pozdum Ýatdan. Inna zaten bar git şartlan, ana nayfeni pozdum yattın. Pozdum seni yattın, geçtim bardaktan. Gülmem saklan. Yine bir täze klip Oğul Vivi Riyembova'dan Yarım. Kalamasın çatılıp dur, sen benim akmalım yarım. Aşk keteri alla canım, yanında halim yarım. Beýenç öre türk diline täze cover hödürläpdir. Buz. Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben yandım. Parahat Pürce'den täzece klip Gözler. Eyvah ne güllerdi bu, aksaydı yanaşır vah ne güllerdi bu. Yine kaçan karışır men yüreğimden olan, özün ayrı gözün ayrı. Uzak bir aradan soň Settar Kömekov konsertden klip hödürläpdir. Leyli. Yar bully, aşıklık günü geldi, elini verip, oýluk yar bagıp bully. Yar bully, sana neme bully, Leyli. Halipamız Atavay Çaruluýsyň oğlu Muhammedden Jany sesi Aydım. Hayrana galar. Al içine yar sallanıp girinne, bilbiller sayramı hayrana kalır, hayrana kalır. Kiştidir
içimin yürüyürenne Kanıttan ayrıyla Dirvana qalır Inni gelýäs halkaýdym taýma. Yine oğul bibi Riyemowa bilen gaşly ýar. Halkaýdymda ýene bir täzelik Kürt gyzy Gülşirin Özmämmedowdan Dön göwnüm. Gel göwnüm men saňa ewde bireýin hayki dil hebi we padan dön göwnüm kısmatdan bolsa onu ýagyryn. Inni gelin Gugan dinläliň. Geçen hepde sorag kim millika we bu hepde soragy nämeka? Hemmäňize assalamu alaykum mediatymy agzalary. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny şuna şu agzamyz bilme başardy. Dostşan bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersin. Inni tä sorag ünsüje dinleýär sorag şeýle haýsy gapyny açyp bolmaýar. Kim şu soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, hemişe ýaly men adymdan 50 manat. Onda näme hemmäňize üstünlük ýöredik. Dostlar empo şagajyna ýakyna bomba täzelik Nazir Habibowdan gelýärmiş. Mışmışlara göre täze albom çykýarmış. Garaş ýaz. YouTube täzeliklerine gelenmizde Halipa Leyla Şardurduýewa bilen gepleşik azyjyk ýyla süýşürli. Sebäbini gepleşikde aýdyp geçer. Ýöne ýene bir bet täzelik bar. Gepleşigimizde Maral Ibragimowa mihman bolýar. Soralaryňyzy lentamyza geçip ýazyp bilersiňiz. Inni gelýäs iň gowşajyklaryň biri Könleri ýatdaşajygymyzda Täzeül Karriýewa Leyla. Divet dilinde taştan karnına daray diri Gamdan yetişti derdine daray diri Divet dilinde taştan karnına daray diri Gamdan yetişti derdine daray diri Leyla Ýene bir könler ýatlaly Recep Ulugow Keçpelek. Görüm bakan benim işini hiç bolan keçalma baş Tesirleri okumaşajymyza ilkinji tesir ýazyp 100 manat bayrağımyzy gazanan dostumuz Eska Life. Gowma soňa mediatamy arman işler bilen nesip bolsa 2024-de 100 000 medalini almak nesip etsin. Men şawarsyl galmany 31-nji bölümden bäri görüp gelýän. Tuğalama bizim hem
5 yaş toymuzda 100.000 ağza yetmeyi planlayaz. Köp sağ olun yazan testleriniz için minnettar. İndiki testlerimiz Roza Jorayeva. Salam media tabi, sizin işlerinizde üstünlük arzu etken. Menem okayın, her gizlik okumayanız, menem birlep geçin hayiş. Köp sağ olun, elimizden geldiğince testlerleri okumaya çalışacağız. Yeni bir testlerimiz Yıldız Show. Salam media tabi üstünlük hemişe Türkmen medeniyetinin sunnutunun beyikliğini dünya tanıdıp gezmenizi arzu etken. Köp sağ olun, bizim elimizden geldiğince Türkmen medeniyetinin sunnutunu dünya yüzüne tanıtmaya çalışacağız. Yeni bir testlerimiz Batır Gurvan Muradov. Altın öz jigim ýaly öwrenişipdir. Täzelik çyksa ilk altının gürleşine zadyna seretdiýän ýagdaýy bir gowmy kadip. Soň arkaň täzelikleri görýän Moskwadan salam. Bizden hem size ullukan salam. Uje biz maşgala bolup gittik. Dogry dämi? Indi gelýär soňky testlerimize üýtgeşik ady bilen sizin şu gepleşiňizi höwes bilen her birinji gün garaşýar. İşiňizde ýene bir ýedik üstünlük. Köp sağ olun. Dostlar size soru. Siz Serdar Çarif'in klibini has köp garadyňyzmy ýa Gülşat Gurdubanyň klibini? Men öz pikirimi aýtsam, Serdar'ın klibinde duygusyny has gowy beripdirler. Ýöne Gülşat Gurdubanyň klibiniň düşürüşi hili has gowy. Dostlar şeýlelik bilen bölümün ahirine gelýär. Bu bölümde 1000 like geçse, indiki bölümün sahna arkasyna gaýyp geljek diye. Şonuň üçin ýekece like basmagy unutmalyň. Gelýär. Like olmasy gerek. Gördüňizmi? Like goýun şo üçin. Iňe saat näme özüňize gowja serediň. Indiki bölümde görüşýänçä hoş, sağ olun. Näme etdiň? Ayda zaten medetini azal. Dura. Täden aýdaýyn. Zap. Başyn hiç tormuz. Git tormuz men gidiberin. Aa. Dostlar. Sen elinde boldy özüň. Gaýyp, hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş gördüm. Hoş gördüm. Bu bölüm, durun ne, iyiden var ekene. Okurak gitmeli. Biraz geçiraydı. Sen geçirdin ama senden fazla öyle mi? Yok, nazar. Doğru, doğru. Gaýyp, hoş geldin. Hoş gördüm. Bu bölüm sahna arkası. Bir de Eşliýärmi? Eşliýär näderler? Beğenip gelýär. Şoňa 92.500'e ýakynlaşdyk. Tölemä göz vermesin. Bilen Serdar arada zaten başlaýas diýden goý. Kesip kliplerini zaten gitmeli introsu sonuç sen kliplere başlayas Serdar Çarif'ten yapıştır okumamış değilse öňe geçir onda birazcık gaýyp hem patron kesil. Dur oynapda bolly dur. Reski zaten etme. Polny jawab utar. Bolya. Gözüme yaş okumadım da. Okuman üçin ýalňyş dur şu an. Sabır edin. Sihirvan näme diýär? Da. Saset. Aptaljam da ýaşar. Polny adresini berdi. Näçe ýetaş? Aýtjak. Sabır et aýdymyna klip ýüpüm çykdy. Bu näme? Kıymıldamaldı. Sabır et. İkiye cevap. Şey diýip ýazypdyr, näme diýin? Sabır et tödürläpdir diýip goýaýynmy? Pozum däm, ýa näme diýär? Bu näme çykyp duran ýöne? Çünkü içten alınma da bu, şu an için çıkıp duruyor.
çıkaran okuyan yağımdan çıkıptır. Köpüsün adını bilyen yönü men yönü. Bu yağımdan çıkıptır da kimem var. Bolli. İkinciye geçme. İkincide mi acem mi? Mışmışlara göre. Sabırsızdır. Temmel ataydan. Sonra Şey de oku ya. Zırhın yağmam oldu. Açık yalan. Öňe gidin ne? Nokot koyman yazıpdyr o näme? Demi motor gitti bolly. Malades Atabay. O kalk bir gezekte aytıp bildim ha. Yaptın aytmalı olsun. Yarım saat dünya şu diyalog. Kimti familyası näme diýip bana oturmak kim? Ya bunu getirdiler, 3-4 tane bölükler, 5-6 tane getirdiler. Berde çekmeýär. Şu egil şu taýda men çekanok. Rejavançylyk bilýär mi? Ay baksın. Hiç böyle aydım bilýän ýok. Şey Alper tesiri elmişe. İlkinci tesiri qadıp. Yattan aytmayın da kıyırlaşıp bayrağlar. Tesiri yazıp bayrak kazanan dostumuz eski yüzmanda aytmayın. Açan 5 yaş aytmaktım 3-4 ay. Apreli 3 bölümler ayda otur. Şoňa çende 100 000 azany geçme planımız var nesip bolsa diýip aprelde. Öyle aytjak gel. Vay hey gel özüň okay. Dilim vapşe gitti. Bir sözlerim var ya. Şoňa şimdiden böyle soňky tesiri elim. Bunu koyay. Yeter ha. Ya bunu niye koyacağım? İyidin aytmaly ha. Ne köp mü söz? Ay ba. Gelmesen hasta bana var. Täderlerden habar